Türkmenistanyň umumy bilim berýän orta mekteplerinden soňky 10 ýyl çemeti wagtyň dowamında uçurum bolan ýaşlaryň sanynyň ýygyderli azalmagy, azatlyň çeşmeleriniň ýurduň demografik krizisiň bosagysynda durandygy baradaky maglumatlaryna güwä geçýäne meňzeýär. Türkmenistanyň Kronik nesiri 2009-njy ýyldan bäri uçurum bolan ýaşlaryň sany baradaky resmi maglumatlary toplap, soňky 12 ýylda mektebe tamamlanan ýaşlaryň sanynyň 30% azalandygyna üns çekdi. Maglumata görä 2009-njy ýylda 115.000 uçurum hasaby alynan bolsa, 2021-nji ýylda ýurduň 1875 umumy bilim berýän orta mektebini 82.000 ýaş tamamlapdyr. Iki döwrüň arasyndaky tapawut 33.000 adama deň. Bu sanlar azatlyň ygtybarly çeşmeleriniň soňky 10 ýyldan gowrak wagtyň dowamında 1,8 million töweregi Türkmenistanynyň ýurtdan göçüp gidendigi, şeýle-de ýurduň häzirki ilatynyň 2,7-2,8 million töwereklerindegi baradaky maglumatlaryny söklelendirýäne meňzeýär. 2007-nji ýyldan bäri ilatynyň sany barada resmi maglumatlary çap etmeýän Türkmenistanyň hökümeti azatlykda çykan bu maglumatlara reaksiýa bildirmedi. Türkmenistany ýakyndan idarlayan bilermenler uçurumlaryň sanynyň ýygyderli kemelmegini tutuş ýurduň ilatynyň azalmagy bilen düşündirilmelidigini aýdarlar. Merkezi Aýza boýunça ekspert Bruce Panier Türkmenistanyň öz çağında ýokdugyny aýdan koronawirusyň hem köp adamyň ölmegine sebäp bolandygyny, emma rahatlaryň aglabatynyň ýurtdaky diktatorlyk rejimi we gün saýyn yaramazlaşan ykdysady krizis sebäpli watanyny terk etmäge mejbur bolýandygyny belledi. Mektep uçurumlarynyň 12 ýylyň dowamyna 30% azalmagynyň ýöne köýje sebäbi bu ýurtda has az adamyň galmagy bilen baglanşyklydyr. Diýip Panier 26-njy maýda azatlyga gurrun berdi. Şeýle-de bu sanlaryň ýurduň 100% bolup duran demografik krizisinden habar berýändigini belledi. Türkmenistanyň rahatlarynyň daşary ýurtlara gitmeginiň esasy sebäpleriniň arasynda synçylar ilatyň maddi ýagdaýynyň gitdigiçe agyrlaşýandygyny belleýärler. Agyr işsizligiň arasynda ýurtda ministrlikler, döwlet edaralary ýapylýar, iş orunlary azaldylýar, hususy biznes üçin mümkinçilikler çäklendirilýär. Munyň bilen bir wagtda da häkimetler ilaty gödekçiligini güýçlendirip, rahatlaryň ýurdun daşyna çykmagynyň öňünde päsgelçilikler döredýärler. Şol sanda pandemiýa sebäpli çäklendirilen halkary uçur gatnawlarynyň aglabatyny ýola goýmaýarlar. Durly çeşmelere görä Sowet Soýuzynyň dargamygyndan ozal Türkmen Sowet Sosialistik Respublikasynyň ilaty 3,7 million adamdy. Ondan soňky ýyllarda garaşy Türkmenistanyň Döwlet Statistika we Maglumat Milli Institutunyň sanlaryna görä 1995-nji ýylda ilat sany 4,5 million, 2000-nji ýylda 5,37 million, 2002-nji ýylda 5,79 million bolupdyr. 2006-njy ýylyň mart aýynda Döwlet Statistika Edarasy ilatyň 6,79 milliona ýetendigini öňe süripdi. Bellemeli ýeri, bilermenler we halkary guramalary Türkmen hökümetiniň hüdürleýän käbir statistika maglumatlarynyň tahkikligini soraga alýarlar. Türkmenistanda 2012-nji ýylda geçirilen ilat ýazywynyň netijeleri sebäbi düşündirilmezden hiç haçan köpçülige äsgär edilmedi. Şu ýylyň 17-27 dekabr aralygynda Türkmenistanda ilatyň we ýaşaýyş saý gorunyň ustan tutma ýazywyny geçirmek planlaşdyrylýar. Türkmenistanyň paýtagy Aşgabatda we Balkan welaýatynyň administrativ merkezi bolan Balkanawat şäherine polisiýanyň ýol gödegçiligi gullugynyň işgärleri ýaşyl döwlet belgili awtouloglary gödegçiligi güýçlendirýär. Bu barada da radiosynyň Aşgabatdaky we Balkanawatdaky habarçylary habar berýärler. Aşgabatdaky habarçymyz soňky 5-6 güniň dowamyny polisiýanyň ýol gödegçiligi gullugynyň paýtagtdaky jerime durulgysyna getirilen ýaşyl döwlet belgili uluglaryň sanynyň görnetýän artanyny habar berýär. Balkanawatdaky habarçymyz soňky günlerde 200-den gowrak ýaşyl döwlet belgili ulugyň yerli polisiýanyň jerime durulgysyna getirilendigini habar berýär. Azatlygyň çeşmeleri ýurdun köçelerine hereket edýän ýaşyl döwlet belgili uluglaryň şu wagda çenli ýol polisiýasynyň aýratyn egilişiginden peýdalanyp gelenliklerini aýdýarlar. Ýol polisiýasy Aşgabatdaky Awşkarynyň nobatdaky tapgyryny ýaşyl döwlet belgili awtouloglary nyşana alýar. Döwlet idaralaryndan daşary hususy firmalar, esasan iri hususy kompaniýalar hem ýaşyl döwlet belgilerini ulanýan ekenini paýtagtly çeşme Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysyna gurrun berýär. Balkanawatdaky habarçymyzyň maglumatlaryna görä 7 ýyl töweregi mundan ozal Türkmenistana hususy firmalara degişli
Yeňil awtouloglary we ýükloglara ýaşyl döwlet belgesini dakmaga kanun esasyna ruhsat berildi. Ýöne bu karar soňu bilen ýatyrlypdyr. Bu kararyň ýatyrylanyny sebäpli inni firmalardaky telekeçilere degişli awtouloglaryň ählisiniň döwlet belgesiniň ak renkde bolmagy talap edilýär diýip Azatlyk radiosynyň Balkan Abatdaky habarçysy habar berýär. Türkmenistanyň döwlet idaralary öz inventarynaky awtouloglara ýaşyl döwlet belgesini dakdyrýarlar. Hususy awtouloglara ak renkli döwlet belgesi berilýär. Şeýle-de Türkmenistan daşary ýurt wekilhanalarynyň awtouloglaryna gök renkli döwlet belgesi daklýar. Hasady ýurtda hereket edýän daşary ýurt kompaniýalarynyň hasabynaky awtouloglar sary renkli döwlet belgesi bilen hasap alınýardy. Azatlyk radiosynyň habarçysy yerli hususy firmalara ýaşyl döwlet belgesiniň dakylmagyna ruhsat berilmeginden soňra ilan tarasyna awtouloglara ýaşyl belge almak isteginiň ýoklugyny habar berýär. Bu meýil ýol polisiýasynyň ýaşyl döwlet belgili uloglara has egilişikli çemeleşmegi bilen düşündirilýär. Mundan odaly häkimetleriň ýaşyl belgilere köplenç geçirimlilik etmegi çeşmämede görä köp sany gymmat bahaly hususy ulog sürüjilerini tanış üstü bilen ýa-da käbir hususy firmalaryň kömegi bilen ýaşyl döwlet belgesini almagy meýil etdirýär. Şeýlelikde bu arzan hyzmat ýoň bolup başlady. Kimler hakykatan firmada işleýär, kimler diňe firmanyň hasabyna dur. Aýdyrmagyna görä ýol polisiýasy awşykary ilkinji nobatda gözden düşen firmalardan başlapdyr. Soňky 5-6 gün içinde ýaşyl döwlet belgili bir topar ulug jerime duralgalaryna getirildi diýip Azatlyk radiosynyň paýtagtly çeşmeti gurrun berdi. Jerime duralgalaryna getirilen uluglaryň arasyna Aşgabat belgili uluglarda sewitleriň döwlet belgilerini götürýän uluglar da bar. Azatlygyň çeşmeti jerime duralgalaryna getirilýän uluglaryň arasyna eltip bermek hyzmaty bilen meşgullanýan awtouloglaryň hem bardygyny aýdýar. Onuň maglumatlaryna görä Aşgabatda satyn alynan ýemy önümlerini ýa-da başga haritdary bir ýerden başga ýere eltip bermek hyzmaty meşgullygy ýa bolup barýar we bu hyzmat köpler üçin amatly bolup durýar. Balkan Abatdaky habarçymyz geçen hepdeniň dowamyny 200-den gowrak ýaşyl döwlet belgili awtouloglaryň polisiýanyň ýol gödäwçiligi gurulugynyň yerli jerime durulgysyna eltilendigini habar berýär. Türkmenistan Içeri işler ministrliginiň düzümindäki polisiýanyň ýol gödäwçiligi gurulugy köçü ýol hereketiniň düzgünleriniň ýerine getirilişine gödäwçilik edýär. Türkmenistanyň awtomobil ulogy hakyna kanuny ýurtda awtomobil ulogynyň işlemeginiň hukuk, ykdysady we guramaçylyk esaslaryny belleýär. Ýol hereketiniň howpsuzlygy hakyna kanuny köçü ýol hereketini düzgünleşdirýär. Ministrler kabinetiniň ýanynaky ulog we kommunikasiýalar agentligi ýurdun beýleki käbir ugurlary bilen bir hatarda ulog ulgamyna döwlet gödäwçiligini ýerine ýetirýär. Soňky aýlarda ýurt boýunça ýol hereketine gödäwçilik hasda güýçlendirildi. Ýurdun administrativ hukuk bozulmalary hakynaky kodeksine ýetgetmeler we goşmaçylar girdilip ýol hereketini bozmakda aýplanýan adamlara salynýan jerimeler birnäçe artdyryldy. Türkmenistanyň hökümeti dilden görkezme esasyna ýurdun çägine hereket edýän awtouloglaryň hatda renkini hem kesgitleýär. Türkmenistanyň Mary vilayaty ýurdun öňkü prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň gelmegine garaşýar. Azatlyň Türkmenistandaky habarçylaryna we çeşmelerine görä, vilayet häkimetleri Berdimuhammedowy dawaraly ýagdaýda garşylamagy taýinlanýarlar. Habarçylaryň maglumatlaryna görä, Gurbanguly Berdimuhammedowyň gelmegine taýýarlyk görülip, tutuş vilayetde ýowarlar geçirilýär, binalar renklenýär we abatlanýar, köçeler arasalanýar. Mary şäherinde taýynlyklar howa mendilinden we onuň daş töwereginden başlanýar. Öňkü ýaly ýowarlara büdjet guramalarynyň işgärleri gatnaşdyrylýar. Käbir ýagdaýlarda kärhanalaryň hem edaralaryň işgärleri çykda jedip özlerine derek hakyna tutulan işgärleri iýermäge mejbur bolýarlar. Döwlet edara kärhanalarynyň işgärleri ot çöpleri ýygnamak üçin howa mendiliniň golaýynaky paýty meýdanlaryny iýerli. Olaryň köpüsi gaz kärhanalarynyň işgärleri. Olar özlerine derek hakyny tutulan işçileri berýärler we öz hasaplaryny günne ortaça 40 manat töleýärler. Tip 26-njy maýda Azatlyň Mardaky çeşmeti gurrun berdi. Tapara taýýarlyklary diňe bir arasaçylyk işleri bilen çäklenmedi. Habarçylar öňkü prezidenti garşy almak üçin adamlaryň saýlanýanlygyny habar berýärler. Gurbanguly Berdimuhammedowyň öňünden çykmak üçin ýürüýte adamlar taýýarlanýar. Ýürüýte gulluklarının işgärleri Gurbanguly Berdimuhammedowy garşy almak üçin saýlanan adamlaryň ygtybarly bolmak üçin 3 arkasyny barlaýarlar. Olar bu barlygdan soň hem saýlanmaly. Häkimlik tarapyndan tasdiklanandan soň dalaşgärlere prezidentiň duşugyna taýýarlyk görmäge ruhsat berilýär. Dip çeşme gurrun berdi. Habarçylar Gurbanguly Berdimuhammedowyň saparynyň senetini we gün tertibini anyklap bilmediler.
Döwlet medeniýeti ýakyn wagtda boljak sapar barada habar bermedi. Mundan başga döwünki prezidentiň Mary vilayatyna syýahatynyň maksadyny hem anyklap bolmady. Azatlyk radiosynyň Mary vilayatiniň häkimliklerine eden jaňlary netije bermedi. Ýurdun günorta gün dogrunda ýerleşýän Mary vilayatynda iň uly galkynyş gadyatagy bar we türkmen gadynyň ýeketek ekspert ugry bolan Hytaý tarap gad geçiriji şu ýerden başlanýar. Geçmişde Gurbanguly Berdimuhammedowyň prezident hökmünde ýurt içinde eden saparlary giň gerimli taýýarlyk çäreleri bilen tapawutlanýardy. Saparlaryň öňü ýerinde sebit häkimetleri arasaçylyk abatlaýyş işleri bilen başagy bolup, ýollary bejerip prezident kortejiniň ugrundaky binalary boýap, gül we agaç ekip paxta hem buğday meýdanlaryny arasalap taýinlanýardy. Berdimuhammedowyň döwlet başyndaky soňky ýyllarynda prezidentiň saparlary resmi taýdan yglan edilmändi. Prezidentiň saparlary öňünden resmi taýdan yglan edilmändi. Prezidentiň vilayatlere saparlary wagtynda sebit merkezlerinde hem şäherlerinde durmuş bökdeýärdi. 15 ýyllap ýurdu dolandyran Gurbanguly Berdimuhammedow fevral aýynda birden işinden aýrylýanlygyny yglan etdi we kararyny ýaşlara ýol bermek niýeti bilen düşündirdi. Mart aýynda onuň 41 ýaşly ogly Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň prezidenti boldy. Ýaşuly Berdimuhammedow indi ýurdun etaty kanun çykarjy organy halk maslahatyna ýol başçy bolup galdy. Barlykda Türkmenistanyň häzirki prezidenti Serdar Berdimuhammedow hem ýurt içinde sapar etmäge taýinlanýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri prezidentiň ýakyn günlerde ýurdun Demirgadagyndaky Daşoğuz şäherine sapar etmegine garaşylýanlygyny we munyň üçin vilayatda giň gerimli arasaçylyk işleriniň geçirilýänligini habar berdiler. Bürjet edaralarynyň müňlerçe işgäri Daşoğuzda köçeleri köpçülükleýin timarlaýar.